Awalky jelese wirusy koronaň hakynda. Nahmaduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, gynansak-da wirusy koronaň gürrüňki Çinden başlady. Nahaýatan habarlardan belli bolşuna görä, indi bir ýagyny boldy ki, gynansak-da biziň Iranymyza-da geligli. Hop indi näme etmeli? Näme etmeli? Näpor bularkamyň yzy? Kän zehiller, fikirler şuň üstüne müşewweş, perişany ara gelir musulman doganlar. Biz musulmanlaryň etigadymyz şi, ýagynymyz bar ki biziň dinimiz behterini din we gawiterini din dünýede dini islam. Muňa hiç bir şekki ýok. We din islamda ahlagy taýdan ynsany taýdan, ijtimaý taýdan we ynsanyň hususy we umumy muşkulatyny hal etmeklige hemişe ýollar goýlupdyr musulman dogan. Ýagny 24 sagat ýaşaýşymyza Allah tebarek we taala biziň Rabbymyz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biziň pygamberimiz biziň tamam muşkulatlarymyza ýol goýupdyr musulman dogan. Haýsy bir muşkul iki arak gelse. Çünki biziň dinimiz serfen ahyretden şim gelen zady ýok. Din yslamyň wädesi hoşbagt etmeklige, bagtly etmeklige, atly abraýly etmeklige awal başdan şu dünýä hakynda geler. Allah Taala özi näme diýýär? Wa men ýa'mel salihan min zekerin ew unsa we huwe mu'min felenuhyiyennehu haýaten taýýibe وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَمَنْ يَعْمَلْ صَالِحًا مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ Her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme diýdigi? Ile görä bolmasa diýdigi. Näme diýdigi? Halka görä bolmasa diýdigi. Näme diýdigi? Nefse görä bolmasa diýdigi. Näme diýdigi? Şeýtana görä bolmasa diýdigi. Näme diýdigi? Dine görä bolsa diýdigi. Ve men ya'mel salihan min zekerin ew unsa ve huve mu'min. Her bir erkek zenany ki, eger meni Allah bilen pygamberime görä bolsa, näme etjek ýa Allah? Ahyratyny berjekmi? Allah Teala öňçe şu dünýäni wada beripdir. Şu dünýede hoşbagt etjek, bagtly etjek diýip. Näme etjek ýa Allah? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe. Hetmin, hetmin şol adama, şol erkege, şol zenana şu dünýede arassa ýaşaýyş berjek. Welenejziyennehum ejrehum bi ahseni ma kanu ya'melun. O dünýesinde hetmin, hetmin berjek diýipdir. Otam şo taýdan biziň dinimiz bizi öňünçä şu dünýede bagtly etmäne geligli, şu dünýämizi abat etmäne geligli. Pygamberimiz da wagty Hazreti Ebu Sufýan iman getirmedik wagtynda şony dawat beren ýa Eba Sufýan ýa ji'tukum bid-dunýa wal ahiret. Ebu Sufýan gulak as, gel musulman bol. Gel çyn musulman bol. Gel yslamy kabul et, yslama görä ýaşa, ki men saňa hem dünýäň, hem ahyretiň hoşlugy bilen geldim diýýär. Öňçä pygamberimiz dünýäni aýdypdyr. Ýa pygamberimiz diýýär, kim her kim ki bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Taala şony bäş forum sylajak. Dördüsi o dünýäň gürrüňi. Biri awalkysy şu dünýäň gürrüňi. O näme? Dünýäň daraň direňliginden çykjak diýipdir. Her kim ki bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa diýýär. We şu suratyna musulman doganlarym biziň dinimiz awal başdan bizi şu dünýede hoşbagt etmeden şim geligli. Biziň dinimiz hem bu dünýe hem o dünýe abat eden şim geligli. Beşer tike näme biz şol dinimize görä bolsak. 24 saat ýaşaýyşda saňa haýsy bir muşkil tapylasyn. Zadyň ýitýärmi? Pygamber doga öwredipdir. Hawa açyk gördüň. Aýak ýola gireňde şeýtandan hefazat boljak, pygamber doga öwredipdir. Ezdewajyňda muwaffak boljakmyň? Pygamber doga öwredipdir. Ha, işiňde muwaffak boljakmyň? Pygamber doga öwredipdir. Ýüregiň ysýarmy? Pygamber doga öwredipdir. Ha, ýüregiňe bahylçylyk gelýärmi? Pygamber doga öwredipdir. Şoňa meňzeş haýsy bir muşkilde gije basyrganyp turýarsyň, pygamber doga öwredipdir. Ýüregiň ysýarmy? Pygamber doga öwredipdir. Şu suratynda musulman doganlarym bize Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu dünýeki umurda lehze be lehze, sagat be sagat Biziň tamam ýagdaýlarymyza ýol goýupdyr musulman dogan. Indi şi koronaň hakynda inşallah men näçe jelese boljagyny bilemok, bir siz açyklamaly gürrüňler bar. Men başardygymdan şu zatlary açyklap aýdyp bereýin. We inşallah şuň neşiriniň hakynda siz-de hemmet ediň. Başga musulman doganlara ýetiriň. Men muhtelef jahatdan, muhtelef bir düzgünden şu zatlary inşallah men başardygyma görä. Açyklap bereýin, inşallah Taala şu gürrüňler hem dünýämiz hem ahyretimiziň abat bolmagyna sebäp bolar. Indi bu jelesede owal başdan şol Pygamber Muhammet öwreden dogasy bar. Şuňa meňzeş teleke bar meliçiligiň hakynda. O dogany siz Allahumma gfirlidan soňam edip başarýarsyň. Ýa namaza salam bermezden öňçe, hawa, bagyşla. Allahumma gfirlidan soňram salam bermezden öňçe edip başarýarsyň. Ýok, salam berenden soňram eliňi galdyryp doga çykdyň soň başarýarsyň. Ýa ýönekeý wagtda edip başarýarsyň. Doga pygamberimiz doga öwredipdir. Şu wirus koronadyr, sildir, wabadyr, haýsy bir şuňa meňzeş bir teleke meliçilikden hakynda pygamberimiz doga öwredipdir. Dogasy näme? Allahümme inni ýa Rabbi Allah, inni men e'uzu bike saňa sygynýan minel barasi. Ala bolmakdan. Käte adamlaryň eli ala bolýandyr, ýüzi ala bolýandyr, adam bet şekil bolýar. Adamyň gelşikden gaçmaklygy bar. Hawa, ýa Allah men şondan saňa sygynýan. Wel junun, dälilikden, däliýmeklikden, ýa Alla men saňa sygynýan. Wel jozam, salek diýýär, o etiň gopýandyr, et gopýandyr adamdan. Şo bir teleki meliçilik, ýa Alla men şoňa mubtala bolmakdan saňa sygynýan. We min seýil eskam, teleki meliçiliklerden diýipdir. Her bir meliçilik bolup başarýar musulman dogan. O zaman şo taýdan inşallah taala Şu dogany ýazyp goýaýly. Goşa suratynda bar ahym. Özümiz oglan-uşagymyz bilen şony paýbendi bilen okaýaly. Pygamberimiziň öz hadysynda gelýär. Her her farz namazdan soň bir doga kabul bolýar diýýär. Otam şu taýdan ýüregimizi Alla bereýli, Alladan doga edeýli ki Alla islemese hiç bir zat bolmaýar musulman dogan. Indi inşallah geljekki jelese men soň gürrüň ederin ki şi ýokaşykly zatmy şi. Aslynda yslamda ýokaşykly zadyň öz barmy ýa ýokmy diýip Kän inşallah mowzugyny soň men gürrüň ederin. Allah hemmämize towfyk bersin. Şu doga paýbend edeli. Allahümme inni a'uzu bike minel barasi wel jununi wel juzami we min seýil eskami. Şu dogany inşallah yhlas bilen okaýalyň. Inşallah şuň bereketine biziň özümize, hanabadamyza hiç bir zerer gelip bermez. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.